sayla alan gelinin uğursun. Men anlayın. Mıdama seyle mıda çıkmalı. Başka nerede neye makalli? Bak ahir yaşımda var iş men ödüme çık koymalı oldu dahi. Asma attıysa yani. Ödüne şerefmeli olsa şey gelmezsin diyene. Varlar yana daydı. Kopta fira ya. Benim ödüm bot tizlerse. Koçe bu fira kendine. Öğren senin tiz var anneline sürkeni. Daydı Ya kuppriyesin ben seni. Öğrensin ben. Yürüyeceksin o. Senin ağın almadım. Bunu real ısmattığını bilen oldum. Yetli alli varlar da bak koy. Oğlum hangisi günüme koymadı. Ay oğlan uşayşını komşu. Ay yaman erbe duruştular komşu. Näme üçin kagı? Ay ne bileyin, kıyız deydi mi, näme deydi mi, maňa tapawdy ýoklu. Vay, bu atlar açmak için yapılýarmy? Waq şonni gene bazatlar ne unnuk bilen yapylýar? Çağamır beýtäýmelleri. Han men dagy 76-njy ýylda yapanman kama men tegem dur. Agay, ýöne gene iki tane hiyar üçin çağany beýtäýmelem dälliňe. Sen näme oň arkasyna alýan? Näme? Sen mydama şey dip tupbazarlyk edýän, ha? Näme? Ha? Näme etdim men şu wagtana? Näme etdim? Ha? İki tane hiyar üçin näme çağan kelmedi bolsa korkurduk. Bu jay ören belli İtalyan ustalar tarapynyň bir kim mäkem edilip salynan jay. Ören gowjay eken. Men ýollaşym bu jaýy rahat oturup işlemek üçin gurnady. Hawa bäriniň ören ýakymlygy was bar. Hawa sen bärde ýeke ýaşamakçymy? Ýok, men ýollaşym bilen bile öçüp geldik. Men özüm bärde ýaşamak. Şeherde ýaşaýan. Bärikdiňe bazar günleri gelýän. Bu ýerde baňa jaý. Bulaýda men gezmäge gitdim. Eger saňa jaý ýaran bolsa, bu ýerde ýaşap bilersiň. Ýöne men öýüme goýja teretseňiz bolýar. Arkaýyn olaýyn. Bor gyzym onunla gepleşdik. Sag bolun. Men ýollaşym ýürüýte şu ýer saýlap alyp arkaýyn ölermidi. O şeýle de boldy. Näme diýägi? Fransuzlar dokusu Xitoyça ýadylan. Xitoyça ýadylan? Aşklar bağı. Bu bağın kän ýyl taryhy bar. Bu bağa bir aşyk oglan öz sevgilisine sowga tökümen ýekipdir. Bu bağa şol oglan aşyklar bağı diýip at goýupdyr. Ol oglan söwer ýary bilen günne bu bağın aşagyna arzu edip oturup herse ırym edip ýep taňypdyr. Köp ýyllan geçmegi bilen il arasynda aşyklar bağı diýip gep ýaýrapdyr. Şondan soň bäri köp aşyk maşuklar gelip ırym edip arzu edip herse öz söwer ýary bilen bir mata bölejigini alyp şu aşyklar bagyna dank gitýärler. Ine şu aşyklar bagynyň taryhy şeýle azat. Gel onda kimidem arzu edip bir mata bölejigini daňa ýaly azat. Hany, mata da ma ýok sada. Onu bahan etme azat. İkimize de mata bölejigini alyp geldim ine. Sadap, bolýala. Sen mata ölüjüňden ör. Men aýöredim. İyi akşamlar arkadaşlar. Nerede goma? Arkadaşlar,
Misafir çağırmayın evinize. Mihman gerekke. Mihman çağırsanız, misafir çağırsanız 3150 lira cezası var. 3150 lira. Häzir bolun o şuma yokçulukta. Haber vereyim dedim. Dikkat edin. Zaten var ya hiç paramız yok, pulumuz yok. Bir de misafir çağırıp da ceza yemeyin. Tamam? Akıllı olun, akıllı. Tamam? 3150'yi unutmayın. 3150 liranı yadınızdan çıkarmayın bu ama. Kalın sağlıcakla.